Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum adyrly dinleýijiler. Suwun 2020-nji ýylyň 18-nji iýuny, hepdäniň şenbe güni. Mikrofonunda Merdan Tariýew. Adyrly dinleýijiler, hepdäniň jemgyň gepleşigimizi dinlemäge çagyrýarys. Onun barşynda hepdäniň dowamynda okuýjylarymyzyň has köpünkini çeken makalalarymyzy we Ukrainadaky sowuşyň bir netijesi hukmynda Merkezi Aziýada bahalaryň ýokurlygyny bilen bagly maglumatlarymyzy eşitdirer. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Russiýanyň Ukrainada başladan esassız urşy tutuş dünýäde bahalaryň ýokurlanmagyna sebäp boldy. Esasan energiýa resurslary we azyk önümleri gymmatlaýar. Öňkü Sowet döwletlerinde harit etmezçiligine we inflasiýa tin edilýär. Azatlyk Radiosu Merkezi Aziýa ýurtlarynyň bazarlaryndaky bahalary boýunça deňişdirme tini taýýarlady. Onuň mazmuny bilen kärdeşim Sehra Gulamnaby tanışdyrar. Qırgızstanyň, Gazagstanyň, Özbekistanyň, Täjikstanyň we Türkmenistanyň ykdysadyetleri taryhy we geografiki taýdan Russiýa bilen baglanyşykly. Sewitdäki haritlaryň köpüsi Moskwadan import edilýär we migrantlar pul gazanmak üçin ol ýere gidýärler. Bu baglanyşyklar sebäpli Russiýadaky ýagdaý bu ýurtlara gönden-gön täsir edýär. Bu ýagdaý 24 fevralda Russiýa Ukrainany basyp alanda ýene bir gezek suwd edildi. Günmatar ýurtlar tarapyndan sanksiýalaryň girdilmegi bilen rubl we onuň bilen birlikde Gazak tengesi, Qırgız somy, Özbek somy, Täjik somonysy we Türkmen manady hem çökdi. Aradan bir näçe hepde geçen soň rubliň hümmetiniň bir näme güýçlenmegi bilen bu ýurtlaryň milli valutasy hem güýçlendi. Uruş sebäpli Moskwada bahalar ýokurlanyp başlady. Munyň ýygy süre Merkezi Aziýa ýurtlaryna hem bahalar ýokurlandy. Munyň sebäbi Russiýanyň käbir haritlaryň eksportyna girden çäklendirmeleri we olaryň üçünji ýurtlara eksport edilende gümrük paçlarynyň ýokurlanmagy bilen hem baglanyşykly. Bişkek we Nur-Sultan Moskwa bilen ýygyderli gepleşik geçirýän bolsa, resmi Daşkent, Duşanbe we Aşgabat Hytaýdan, Eýrandan, Türkiýeden we beýleki ýurtlardan edilýän importyň mukdaryny artdyrmaga synanýarlar. Bu döwletler bir sewitde ýerleşip, olaryň her biriniň öz mümkinçilikleri bar. Käbirleriň ykdysadyety güýçli, käbiriniň iri döwletleri bilen alternativ söwda etmäge mümkinçiligi bar. Muňa garamazdan biz azyk önümleriniň bahasyny goňşy ýurtlar bilen deňişdirmäge synanýarys. Elbetde dünýäniň beýleki ýurtlarynda da bolşýaly bu ýerdäki bahalar hem koronavirus pandemiýasynyň başlanmagy bilen 2020-nji ýylda ýokurlanyp başlady. Muňa çäkli önümçilik we serhetleriň ýapylmagy sebäp boldy. Ulug ara baglanyşyklarynyň dikeldilmegi bilen bahalar durnuklaşyp başlady. Russiýa tarapyndan däne satywyna girdilen çäklendirmeler kiçi ykdysadyety we Ýewraziýa ykdysady bileleşiginiň hyzmatdaşy bolan Qırgızstana has köp täsir etdi. Bu ýurtda çöregiň ortaça bahasy 37 sente çenli ýokurlandy. Öňler bu ýurtda $1.25 4 çörek satyn alyp bolan bolsa, häzir oňa 3 çörek düşýär. Köp mukdarda buğday öndürýän ýurt bolan Gazagstan hem ýyza gaýtmak tendensiýasyndan gutulmady. Gazagstanda çöregiň ortaça bahasynyň 41 sente ýetýändigini çaklap bileriz. Özbek hökümetiniň daýhanlardan dänäni bazar bahalarynda satyn almak tejribesi un we un önümleriniň bahasynyň ýokurlanmagyna sebäp boldy. Netijede Daşkentiň dukanlarynda çöregiň bahasy 80 göterme çenli ýokurlandy. Soňky günlerde bazarlarda çörek üçin nowatlar göründü. Bu ýurtda çöregiň ortaça bahasy 25 sente deň. Ýöne bu ýerli ýaşaýjylar üçin bir näme gymmat bolýar. Täjikstanda beýlik haritler bilen birlikde çörek hem gymmatlady. Bu esasan pes girdejili maşgallalar üçin mesele öwrüldi. Uruş başlandan soňra Täjikstanda bir çöregiň bahasy 37 sente ýetdi. Türkmenistanda azyk yetmezçiligi esasanam çörek meselesi uzak wagt bäri dowam edýär. Döwlet arzan çörek satyn almaga subsidiýa berýär. Her maşgaly 2-3 buhanka çöregini satyn alyp bilýär. Olary satyn almak üçin yerli ýaşaýjylar giýje nowata durmaga mejbur bolýarlar. Ukrainada söwüşiň başlanmagy bilen Türkmenistanda ýagdaý yaramazlaşdy. Hökümet çöregiň bahasyny 1-2 manada kesýitledi. Ýöne bu çörek yeterlik mukdarda satylmaýar, netijede raýat
şirketler hususy söwdegärlerden 20 manada çörek satyn almaga mejbur bolýarlar. Thomson başlanmagy bilen bahalar birneme aşaklady ýöne gytçylyk meselesi çözülmedi. Türkmenistanda çöregiň bahasy resmi kursda $5,17, Garabadaryň nyrkynda $1,1 deň bolýar. Mart ayının ahirinde Rusya günewakar tohumynyň eksport edilmegini gadan etdi we ösümlik ýagyny kwota çäklendirmelerini girizdi. Bu Merkez Aziýanyň ýurtlaryna täsir ýetirdi. Kırgızstanda koronavirus pandemiýasynyň başlanmagy bilen ösümlik ýagynyň bahasy ýokarlanyp başlady. Ýylyň başynda onuň 1 litriniň bahasy $2,5 ýetdi. Häzir ýurtda onuň ortaça bahasy $2,118 töweregindedir. Gazagystanyň özü ösümlik ýagyny öndürýär we bu ýurtda goňşy döwletler bilen deňeşdirilende bahalar ardan. Muňa garamazdan ýurdun statistika gullugy ösümlik ýagynyň bahasynyň 23 göterim ýokarlanandygyny habar berdi. Bu ýurtda 1 litr ösümlik ýagynyň bahasy $1,188 barabardyr. Özbekistan önümçilik çykdajylarynyň ýokardy sebäpli ösümlik ýagynyň eksportyny gadan etdi. Ýurdun özü günewakar we pagta ýaglaryny öndürýär. Ýylyň başyndan bäri bu önümüň 1 litriniň bahasy 19.000 soumdan 24.000 souma çenli ýokarlandy. Bu $2,113 deňdir. Täjikistanda ösümlik ýagynyň bahasy 20 somonydan 30 somona gymmatlady. Bu san $2,17 barabar bolup Sewitdäki iň ýokary görkezijileriň biridir. Ösümlik ýagynyň bahasy boýunça Sewitdäki iň ýokary görkeziji Türkmenistana degişli bolup, bu ýurtda onuň nyrhy 40 manada çenli ýokarlandy. Bu nyrh resmi kursda 11 we Garabadaryň kursunda $2,12 barabardyr. Koronavirus pandemiýasynyň we Ukrainadaky söwüşiň fonunda Merkez Aziýa ýurtlarynda şekeriň bahasy has ýokarlandy. Sebäbi bu önümi eksport edýän Russiýanyň özünde-de onuň ýetmezçiligi bolup, bahalaryň ýokarlanmagyny synlasa bolýar. Häzir Kırgızstanda 1 kilogram şekeriň bahasy 14 sent, Gazagystanda we Täjikistanda $1,12. Özbekistanda $1,5 bahalanýar. Soňky krizisiň fonunda Türkmenistanda 1 kilogram şekeriň bahasy 25 manada çenli ýokarlandy. Ýöne soňra 18 manada çenli arzanlady. Bu resmi kursda takminan $5,11. Garabadaryň nyrkynda $1 barabardyr. Sewitde sygyr eti her krizisde gymmatlaýar. 2020-nji ýylda koronavirus pandemiýasy wagtynda Kırgızstanda 1 kilogram sygyr etiniň bahasy 550 souma ýetdi. Ýöne mallaryň eksport edilmegine gadanlyk girdilenden soň bir neme arzanlady. Emma soňra bahalar ýene ýokarlandy we 1 kilogram sygyr etiniň bahasy 430-480 souma ýetdi. Bu $5,5 deňdir. Kırgız Milli Statistika Komitetiniň habaryna görä, ýylyň başynda Kırgızstanda sygyr etiniň ortaça bahasy 478 soumdy. Häzir onuň bahasy 486 souma ýetdi. Ýöne käbir şäherlerde we sewitlerde onuň bahasy 525 souma ýetýär. Bu $6,16 deňdir. Gazagystanda we Täjikistanda sygyr etiniň bahasy Kırgızstandaky ýaly bolup, Özbekistanda onuň bahasy bir neme gymmat. Gyş we ýaz aýlarynda Türkmenistanda sygyr etiniň bahasy 100 manada çenli ýokarlandy, ýöne soňra 70 manada arzanlady. Bu resmi kursda takminan 20 we Garabadar nyrkynda $3,18 barabardyr. Soňky çaklamalara görä orta çaylyk Kırgızstanda $282, Gazagystanda $654, Özbekistanda $310, Täjikistanda $146 we Türkmenistanda ortaça girdeji 1000-1200 manada deňdir. Türkmenistandaky bu görkeziji resmi kursda $342 we Garabadaryň nyrkynda $55-65 deň bolýar. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu.
Türkmenistanyň käbir döwlet idaralarynda zenan işgärleri göwsüni ulgar közýän içki geyimleri giymek gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, şeýle gadagynçylygy Türkmenbaşy şäherindäki bir näçe idaranyň işgärleri duçar boldular. Has dogry maglumaty Gözel Hudaýberdiýewa gurrun berýär. Şäher medeni öýi yerli bilim bölümleri we Türkmenbaşy şäherindäki aýallar geňeşi işgärlerine dar köýnekli işe gelmäge şeýlekim göwsüni uly görkezýän içki geyimleri ulanmagy gadagan edipdir. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary şol idaralaryň işgärlerine talgylanyp 15-nji ýylda habar berdiler. Azatlyk bilen anonim şertlerde gürleşen zenanlaryň biriniň sözlerine görä, içki geyimi girdiren gadagançylykdan başga da aýal-gyzlara dar köýnek giymezlik barada hem ýene bir gedek ýatladylypdyr. Dar köýnekleri gadagançylyk nagyşly türkmen balagyny giymek şeýle hem durmuşa çykan zenanlaryň başyna ýalyk atynmak talaby bilen birlikde aprel aýynyň 1-nji ýarymyndan bäri dowam edýär. Habarçylar şuňlary şeýle hem Hadar deňdiniň kenarynda Türkmenbaşyda we Awazada Tomuz deň jalyş mövsüminiň dowamında yarım yalanaç video düşmegin gadagan edilýänligini habar berdiler. Türkmenbaşyda TikTok üçin suwa düşülýän geyimde bikinide video düşýän aýal-gyzlara administrativ jogapkärçilik hakynda duýduruş berilýär. Olara pornografik maglumatlary gadagan edýän kanuna laýyklykda 1 ýyldan 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilmek ýaly jinayet jogapkärçiligine çekilip bilinjekdi hakynda hem duýduruş edilýär. Dip Azatlyň habarçysy gurrun berýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanda aýal-gyzlar üçin kosmetika satýan dukanlaryň barlanyp başlandygyny habar berdi. Neşir alyjylaryň saglygyna we daşky görnüşine diýan berip biljek diýilip hasaplanan haritlaryň tekçelerden aýrylmagynyň talap edilýändigini belleýär we adatça şol haritlaryň hataryna dyrna üçin renkleriň doda üçin pamadanyň kirpik boýagynyň girýänligini habar berýär. Şol bir wagtyň özünde de arasaçylyk önümleriniň, ýagny saç üçin şampun, ýuwunma üçin gel we krem ýaly önümleriň satylmagyna ruhsat berilýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Garaşsyz neşriň maglumatyna aýdylyşyna görä, satyjylarda we alyjylarda inspektorlaryň anyk görkezmeleriniň ýokdugy we olaryň nämäni satyp nämäni satyp bolmajagyny çak bilen kesgitleýänligi barada pikir döräpdir. Aprel aýynyň başyndan bäri Türkmenistanda aýallar häkimetleriň görülip eşidilmedik basyşyna tedewar boldular. Häkimetler aýal maşgalalaryň daşky görnüşine hem özüni alyp barışyna gözegçilik edýär. 2 aýdan gowrak wagt bäri aýal-gyzlar kosmetika serýeşdelerini ulanmak, taşlaryny boýamak, manikür etmek, dar eşik giymek ýaly zatlardan mahrum edilýär, taklanýar we barlanýar, şeýle-de jerime tedewar bolýar. Edaralarda we karhanalarda zenany işgärler özlerine terenjam bermek üçin ulanylýan şol zatlardan ýüz öwürýänligi hakynda milletin dilhat bermäge mejbur bolýarlar. Azatlyň habarçylary howa we demir ýol idaralarynda işleýän zenanlaryň dogudyny, çiğşirenligi we göwsüne ulaldanlygy üçin işden çykarylandygyny mundan öň habar berdi. Mundan başga da aýallaryň awtologyň öňündäki ýolagçy oturgujynda oturmagy ýa-da erkek adam bilen elleşip köçede ýöremegi polisiýa tarapyndan saklanmak we jerime tedewar bolmak üçin ýeterlik. Maý aýynda Azatlygyň çeşmeleri Türkmen hökümetiniň aýal-gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düýbünden gadagan etmek meselesine seredýänligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti gadagançylyklary resmi taýdan aglan etmedi we sebäpleri barada düşündürüş bermedi. Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çeken halkara konwensiýalary aýallaryň hukuklaryny kepillendirýär. Türkmen aýal-gyzlaryna garşy dowam edýän edinetlik Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň aýal-gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat geldi. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmen kanun çykarjylary Jinayet kodeksine ütkitmeleri girizip, korrupsiýa we neşet tirişdeleriniň dolanşygy bilen bagly jinayetleri etmekde günäli bilinen adamlaryň günäsini geçmezlik kararyny ýatyrdy. Has dogry maglumaty kärdesim Maksat Ataýew güdürleýär. Türkmenistanyň ütketmelerden öňkü Jinayet kodeksine 80-nji maddanyň 4-nji wendi aýryldy. Bu madda Türkmenistanyň Jinayet kodeksine 2019-njy ýylyň 30-njy noýabryna girdilipdi. 80-nji maddanyň 4-nji wendi şeýle diýerdi: korrupsiýa we neşet tirişdeleriniň psikotrop maddalaryň
prekursorlaryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinayetler etmekde günäli bilinip iş kesilen adamlar babatda günä geçme we rehim etme ulanylmaýar. Soňky ýetgetmeleri we goşmaçylara laýyklykda 80-nji madda 79-njy madda boldy we onuň degişli 4-nji bendi tutuşlugyna kodeksden aýryldy. Täze kabul edilen ýetgetmeleri we goşmaçylar bilen Türkmenistana korrupsiýa we neşe terişlerinin, psikotrop maddalaryň, prekursorlaryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinaýetlerde iş kesilen adamlaryň günäsiniň geçilmegine ýol açylýar. Döwlet medeniýeti aprel we may aýlaryna Türkmenistanyň kanunçylygyna girdilen täze ýetgetmeleri we goşmaçylary çap etdi. Türkmenistanyň Jinaýat kodeksine girdilen täze ýetgetmeler we goşmaçylar Türkmenistan gazetiniň 22-nji aprel sanyna çap edildi. Täze ýetgetmeler 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje girýär. Türkmen kanunçylygy korrupsiýada aýplanýan häkimet ygtyýarlyklaryň adamlary 15 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum edýär. Korrupsiýa bilen bagly jinaýatlar diýilip pul gymmatlyklar, gaýry emlak ýa-da emlak häsiýetli hyzmatlar, gaýry emlak hukuklary görnüşini peýda almak maksady bilen edilen jinaýatlar hasap edilýär. Türkmen kanunçylygy korrupsiýany şeýle kesgitleýär. Döwlet wezipesini eýleýän adam tarapyndan häkimet ygtyýarlyklary bolan wezipeli ýa-da aýry-aýry adamlar ýa-da adamlaryň topary bilen durnukly bir kanun gatnaşyklary döretmek arkaly wezipe ygtyýarlyklaryny ýa-da olar bilen bagly mümkinçilikleri hyýanatly peýdalanmak bilen özü ýa-da üçünji şahslar üçin pul gymmatlyklar, gaýry emlak ýa-da emlak häsiýetli hyzmatlar, gaýry emlak hukuklary görnüşini peýda almak maksady bilen jemgyýetçilik we döwlet bähbitlerine wehim salýan bilhaslaýyn hereketler. Şeýle-de Türkmen kanun çykarjylary Türkmenistanyň Jinaýat kodeksine korrupsiýa bilen bagly maddany 2019-njy ýylyň noýabryna girdipdi. Soňky ýetgetmelerde we goşmaçylarda bu madda saklanyp galýar. Türkmenistanyň kanun çykarjylygymyň ýokarky palatasy bolan Halk maslahatyna eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, aşaky palatasyna Gülşat Mämmedowa ýol başçylyk edýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň fevralyna prezident wezipesinden çekilmek niýetini aşkar edinne özüniň syýasy tejribesini mundan beýle halk maslahatynyň başlygy wezipesine gönükdirjekdigini aýtdy. Sinçiler Türkmenistanyň parlamentini erkisi döwlet instituty hasap edip gelýärdi. Türkmen kanunçylygyna girdilýän soňky ýetgetmeler we goşmaçylar Türkmenistanyň eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurduň diňe kanun çykarjylygymyna ýol başçylyk edip başlamanyň ýa-da gawat gelýär. Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary her ýyl ýyry bayramçylyklar münasibetli türmelerdäki benniler üçin günä geçişlik oglan edýär. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň türme şertlerini we türkmen türmelerine syýasy matlaplar bilen zor bilen ýitirmedilen ýüzden gowrak raýatyň ykbalyna ýygyderli alada bildirýärler. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükleningizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hukuk ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunny mail ugradyň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýal doguny Gulnawat Döwletowa ýurdun Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň başlygy wezipesinden boşadyldy. Azatlyk radiosynyň çeşmesine görä bir wagtlar täsirli bolan Döwletowa ýegeniniň ýurdun häzirki döwlet başçysyny Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy bilen işden boşadylypdyr. Çeşme bu çäräni täze prezidentiň garyndaşlarynyň zäherli awraýyndan diýmek arkaly öz awraýyny ýokurlandyrmak diýençi hökmünde düşündirýär. Has dolu maglumaty kärdesim Sehradan dinläliň. 60 ýaşly Gulnawat Döwletowanyň ýurdun Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň başlygy wezipesinden boşadylandygy barada Garaşsyz neşir Türkmen News ilkinji bolup habar berdi. Ýöne Azatlygyň çeşmesi bu barada may aýynyň başynda habar beripdi. Onuň maglumatlaryna görä Döwletowa ýegeniniň täze saýlanan prezident Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy esasynda baryp 20-nji aprelde işden boşadyldy. Azatlyk bir çeşmeden gelen maglumaty henüz hem tasdikledip bilmedi. Ýöne Türkmen News bu maglumatlary özüniň Türkmenistanyň daşary işler ministrligi
birligindäki çeşmesine salgylanyp 13-nji iýunda tasdiklady. Adatlygyň çeşmesiniň maglumatlaryna görä Serdar Berdimuhammedowyň daýdasyny bu wezipeden aýyrmak karary garyndaşlarynyň zäherli awraýyndan diýmek we olaryň täsirini azaltmak arkaly onuň öz awraýyny ýokarlandyrmak synanşygy bilen baglanyşykly. Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýeti haýyr-tahawat guramatiýaly bolup görünse-de Gulnawat Döwletowa oňa goşulandan soň ony özüniň korrupsiýa schemasynyň guralyny öwrdi. Mysal üçin insanperwer kömek hökmünde gelen derman serişdeleri onuň dermanhanalar ulgamy tarapyndan gaýtadan satyldy. Mundan başga da gurama telekeçilere garşy talaňçylyk guralyny öwrüldi. Her bir hususy telekeçe hem pulda hem de haritda haýyr-tahawat bermäge borçludy. Ol Döwletowa hemme zady şol sanda iýmit eşik we beýleki haritlar alýardy. Sadakalar haýyr-tahawat işlerine goý berilmelidi. Ýöne hemme zat Gulnawadyň jübüsine gidýärdi. Uly puluň tagamy jazasyzlyk ony sultana zalymy öwrdi. Bu arada hemmeler bilýärdi. Serdar köp wagtdan bäri daýdasynyň we beýleki garyndaşlarynyň kakasynyň awraýyny pese gaçyrmagyny halamýardy. Indi ol häkimiýeti öz golunyň astyna geçirenden soň myşmyşlaryň soňuna ýetmek kararyna geldi. Dip çeşme belledi. Türkmen News neşri haýyr-tahawat guramasy bolan Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň mysal üçin 2020-nji ýylyň ýazynda Lebap we Mar welaýatlarynda turan tupandan ejir çekenlere hiç ýyly kömek bermendigini ýatladýar. Çeşmemiziň tasdiklamagyna görä prezidentiň täsirli daýdasynyň wezipeden çetleşdirilmeginiň ýene bir sebäbi onuň başga bir umumy garyndaş Şamrat Rejepow bilen gatnaşygy bilen ilteşikli. Şamrat Rejepow ýurduň öňkü prezidentiniň beýleki aýal doganynyň ogludyr we şol bir wagtda da döwlet wanyň giýewdiri. Şamrat ýegen we şeýle-de söýgüli giýew hökmünde Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň mümkinçiliklerini öz maksatlary üçin ulandy. Mysal üçin jemgyýetiň üstü bilen ulanyş möhleti geçen çilimler, konserwler we beýleki adyk önümleri ýurda getirildi. Türkmenistanda bu haritlaryň gytçylygy göz öňünde tutulanda olaryň hemmesi haňsatlyk bilen satyldy. Dip çeşme aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetinden kommentari alyp bilmedi. Ýöne Türkmen News neşri Şamrat Rejepowyň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň baş müdiri wezipesini eýleýän daýdasynyň we gaýnenesiniň işleri bilen ýakyn ara baglanşygynyň bolandygyny belleýär. Ol Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň zerurlyklary üçin kanunda göz öňünde tutulan passaz import hukugundan peýdalanýardy. Ol ýurda tatmak üçin harit getirýärdi we özüniň gazanç etmek üçin öz-özüni goldaýan kärhanalar açdy. Mysal üçin Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň howandarlygynda açylan dermanhanalary Berdimuhammedowyň we Döwletowyň ýegeni Şamrat Rejepow dolandyrýardy. Dip neşir ýadyar. Çeşmemiz Döwletowyň işden boşadylmagynyň ýagdaýlary barada hem gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň daýdasyny wezipeden boşatmak baradaky buýrugy belli bolan soň 20-nji aprelde Gulnawat Döwletowy Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň Aşgabatdaky ofisine geldi we bu ýerini derwe dagyn etdi. Ol öz ofisini derbi dagyn etdi. Ol mebelleri döwdi, zatlary dargatdy, gap-gaşlary döwdi. Onuň ofisi gymmat bahaly mebel we gymmat bahaly zatlar bilen enjamlaşdyrylany. Onuň otagyny öňünden jaň etmän hiç kim girip bilmezdi. Eger ol kimdir birini çağırsa şol adam köwüşini çykaryp sultana baş egip onuň otagyna girerdi. Emma indi hemme zat ofisten çykaryldy we ol häzir boş. Dip Adatlygyň çeşmesi may aýynyň başynda aýdypdy. 60 ýaşly Gulnawat Döwletowy Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 5 aýal doganynyň ikincisidir. Ol 2014-nji ýylda Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň başlygy wezipesine bellenmeden ozal paýtagtyň etrap häkimlikleriniň birinde işledi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlygyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Türkmenistanda pandemiýa düzgünleriniň bölüklerini gowşadylmagynyň ýa-ni Azatlyk Radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurduň durly tebitlerinde şol sanda paýtagda Aşgabatda, Lebapda we Marda maska takynmagyň zerur ýerleri ýa-da zerur däl ýerleri barda başly baratlyň dörendigini habar berdiler.
Bu habaryň izýany Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýokary derejeli resmiler bilen geçiren ýygnygynda agyz burun örtüginiň zerur ýerleri ýa-da zerur däl ýerleri barada düşündüris işlerini geçirmegi tawsyrdy. Has doly Maksat Ataýew gurrun berýär. Hasazol Türkmen hökümeti 1-nji ýyldan başlap raýatlardan diňe transport serişdelerine we ýapyk binalarda maska dakynmagyň talap ediljekdigini oglan etdi. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary polisiýa işgärleriniň açyk meýdanyna köçelerde barýan adamlardan maska talap edýänliklerini habar berdiler. Resmi taýdan 1-nji iýundan Iratdan diňe ýapyk çaýlaryň içinde we jemgyýetçilik ulaglarynda maska dakynmak talap edilýär. Muňa garamazdan köpler henizem köçede maska dakynıp dakynmajagyny anyk bilmeýärler we ätýaşdan maskaly bolmagy kem görmeýärler. Talabyň resmi taýdan goşadylmagyna garamazdan köçede maskasyz adamlara jerime salynmagy muňa sebäp bolýar. Diýip Azatlyk radiosy 8-nji ýylyna habar berdi. Açyk ýerlerde maska talabynyň ýatyrylanyna garamazdan hatda polisiýa işgärleri köçelerde maskasyz barýan adamlardan maska dakynmagy talap edýän pursatlary boldy. Maska düzgün boýunça emele gelen başly baratlyk döwlet medeniýetine habar berilmedi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary pandemiýa düzgünleriniň de facto ýagny iş ýüzüne saklanýanlygyny, ila tarasyna maska dakynmalymy ýa-da dakynmaly däl, nirelerde maska dakynmaly ýaly bir topar soragyň döränligini ýygylyna habar berdiler. Munyň ýygyny Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 11-nji ýylda ministrler kabinetiniň mejlisini geçirip onuň dowamyny beýleki meseleleri maslahat etmek bilen bir hatarda resmilerden ýurtda bölükliğin saklanýan maska düzgünni ilat üçin aýdyňlaşdyrmagy talap etdi. Bu tawşyryk Türkmenistanyň bilim, ilim, saglyk goraýş we sport ulgamlary boýunça ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Sapardurda Toýlyýew berildi. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi agyz burun örtükleriniň ulanylýan we ulanylmaýan ýerleriniň ilata köpçülikliğin habar beriş serişdeleri arkaly düşündüriljekdigini habar berdi. Hormat prezidentime köpçülikliğin habar beriş serişdeleriniň üstü bilen ilat arasynda agyz burun örtükleriniň ulanylýan ýerleri we olaryň zerur däl ýerlerini düşündirmek boýunça wagt nesihat işlerini geçirmegen tawşyrdy. Diýip döwlet telewizionynyň watany habarlary gepleşigi 11-nji ýylyna geçirilen hökümet mejlisinden habar berdi. Prezidentiň maska boýunça beren tawşyrygy Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maskalar bawatda ilat arasyna dören başly baratlykdan habar bermeginiň ýygyna gawat geldi. Dünýäde koronavirus ýokunjunyň pandemiýa ýyglan edilmeginiň ýygyny Türkmenistan 2020-nji ýylyň iýunyna howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň adatdagysyndan köpelenigini öňe sürüp ilatdan maska dakynmagy talap edip başlady. Göni 2 ýyl mundan odal güýje girdilen bu düzgün ýurdun polisiýa işgärleri tarapyndan berk gödegçilikde saklandy. Galbertede Türkmen hökümeti pandemiýede uruna hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasap almady. Azatlyk radiosynyň ýurdun lukmançylyk pudugyna ýetwarly çeşmeleri bu kesel bilen kesellän adamlar barada habar berdiler. Ýöne Türkmenistanyň saglyk goraýş we derman senagat ministrligi ýurtdan syzyp çykýan maglumatlary ne tasdiqlady ne de inkar etdi. Türkmen hökümeti maýyň ortalaryna pandemiýa çäklendirmelerini bölükliğin gowşudyp başlaýanyny elan etdi. Munyň ýygyny ýurtda sevitary otlyk gatnaglary, halkara uçur gatnaglary Galbertede häkimetleriň agyz burun örtük talaplary bölükliğin gowşudyldy. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosy bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosy bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşmek üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýuridik gullyklary hem Telegram koduny döwüp bilmediler. Bilsiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma messengeri işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar.
Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýürüýti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Kutusu täwäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýürüýti gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar-da VPN, şoltanda ýürüýti Azatlyk radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Qadarly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemy gepleşigimizi geçirip torýarys. Ony Pragadaky studiýadan men Merdan Taryýew alyp bardym. Azatlyň tolkunlarynda ýene duşuşan çak hoş sag bolun.